İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Men birin şugunki programa qoşulup bilýäniňizde ören şat. Men her sapar şu gepleşigimi bilen, sizin bilen duşuma sabırsızlyk bilen garaşýan. Men umid etýän, siz şu programmalaryň üstü bilen öwrenýän zatlaryňyz durmuşyňyzda size kömek etýär. Men hemişe size şeýle ýönlenmek isleýän. Eger sizde soralar bolsa, maňa hökman şu programmaň ahyryna görýän elektron poçta üstü bilen maňa hat ýollap bilersiňiz. Şeýle hem eger sizde dilekler bolsa, şonu hem maňa ýollap bilersiňiz. Biz geçen gepleşigimizde günäden üstün bolmak barada siziň bilen bir näçe bölümlere seredip geçdik. Men şugunki gepleşigimi ýene-de şu temada dowam etmekçi. Şu tema gaty wajib. Sebäbi biz İsa Mesih bilen durmuşymyzda hemişe şu tene göre ýaşaýyş, ruha göre ýaşaýyşda bizde töweş gidip ötýär. Biz öz tenimize göre hareket etmek isleýärkä wagt mukaddes ruhun biziň kalbymyzda ýaşaýandygyny men özüm hem käwat ýatdan çykarýan. Şonu soň şu insan tebigatyma göre pikir edip, insan tebigatyma göre hareket etýän käwat. Ene şoň üçin bizde günä bilen synanşyk bolýar hemişe şu durmuşda. Pavlus bize şonu duýdurdy. Ene şol Timoteus kitabyna, ol öz hatyna şu İsa'daky durmuş diýdi. Şu biziň şu dünýädäki şu durmuşdaky ýaşaýyşymyzyň soňuny çelli bizde imannaky töweş dowam etýär. Ene şoň üçin men sizi bilen ýene-de bir näçe aýatlary paýlaşyp, siziň günlük durmuşyňyzda şol günä bilen synanşykda tene göre ýaşaýyş nämetýär, mukaddes ruha göre ýaşaýyş bize nähili görkezme berýär. Şolar barada siziň bilen paýlaşmakçy. Men geçen gepleşigimizde Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 25-nji aýatyndan 31-nji aýat arlygyna siziň bilen seredip geçipdik. Men ýene-de şonu siziň bilen bile okap geçmekçi. Sebäbi şu ýerde biz anyk köne durmuşa göre ýaşaýyş nähili bolýar, täze durmuşa göre ýaşaýyş nähili bolýar. İkisiniň arasyndaky gapma garşylygy hem güýçli tapawdy görýär. Inni yalan sözlemäňde her biriňiz öz ýakynyňyzda hakykata aýdyň. Çünki biziň hemmämiz bir bedeniň agzalarydyrys. Gaharlanyp günä etmäň. Gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn. İblise orun bermäň. Ogurluk eden inni ogurluk etmesin. Gaýtam öz elleri bilen zähmet çekip, mätäje paýlamagy zady bolar ýaly, peýdaly iş etsin. Agdyňyzdan hiç açan yaramaz söz çykmasyn. Gaýtam dünýäleriň mätäşliklerine göre gerekli sözleri olary ruhlandyryp, şonda sözleriňiz olary peýda getirer. Hudaýyň mukaddes ruhuny gamgyn etmäň. Çünki mukaddes ruh siziň Hudaýa degişildiňizi hem gutuluş güni azat edilmeňiziň kepilnamasydyr. Her hili öýkü kine, gahar gazap, paýyş sözler aýtmak bilen we töhmet atmak ýaly ýigrenji häsiýetler sizden daş bolsun. Bir-biriňizde mähirli we rahim şepagatly bolun. Hudaýyň sizi Mesih arkaly bagyşlaýşy ýaly siz hem bir-biriňizi bagyşlaň diýär. Ene şu bölümden görüşmedi ýaly iki gapma garşylykly ýaşaýşy görýäs. Ene siz bilýäňiz,
köne durmuşumuzda bizde yalan sözleme ýaly zatlar bolan. Şoň üçin Pavlus şu Efeslerde 25-nji aýady ilki bilen şeýle başlaýar. Inni yalan sözlemäňne her biriňiz öz yakynyňyzda hakykaty aýdyň diýär. Başka käbir terjümelerde bu goňşyňyzda diýär hakykaty aýdyň. Goňşymyz näme? Biziň beýleki İsa Mesih'e iman etýän dogallarymyz ýa-da islendik goňşy bolup bilýär. Islendik insan. Biz şolara hakykaty aýtmak barada Pavlus bize gowy duýduruş berýär. Ýani şu ýerde köne durmuş nähili bolan, yalan sözleme bolan. Köne tene görä durmuşda. Ýöne Pavlus diýse İsa Mesih'däki täze durmuşyňyz ädir hakykat boýunça ýaşamak. Birek-birege de hakykat aýtmak. Ene şol gapma garşylyk görýär bize berde. Sebäbi diýe näme üçin birek-birek bilen şeýle hakykaty aýdyp şeýle ýaşamaly diýe sebäbi biziň hemmemiz bir bedeniň agzalardyr diýe. Biz agzalary, biz edil maşgalaýaly. Şoň üçin bizde yalan sözlemek bolmaly däl. Diňe hakykat sözlemeli birek-biregiň arasyna diýe. Yine başka nähili gapma garşylyk Pavlus bize görkezýär. Bu 26-njy aýatda şeýle diýär. Gaharlanyp günä etmeň. Gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn. İblise orun bermeň diýär. Ene gaharlanmak hem biziň kalmyda şol tene görä ýaşaýyş bolup bilýär. Köne durmuşdaky ýaşaýyş gaharlanyp, soň gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn diýär. Ene şu wagtyň kalbyňyzda bir ýerine gahar bolsa, şonu ýatmadyňyzdan öň gürleşmeli şu barada. Näme şu gahar birek-birek bilen gürleşip, açaçan näme bolup oturun hakykata görä, şonu hakykat bilen aýtmaly birek-birege. Gaharyňyzy kalbyňyzda saklamaň diýär. Näme üçin? Eger siz gahar kalbyňyzda saklasaňyz 27-nji aýatda Pavlus näme diýär? Onu siz iblise orun berýäňiz. Şoň üçin o diýär siz iblise orun bermeň diýip bize gowy şeýle Hudaýly maksady berip otyr. Haçan kalbymyzda şu gahary saklap, şonu onu gün ýaşmadynyň öň ýanyna, şonu gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn diýişýäli. Şonu biz şeytana, iblise yer berýän ekenik. Ene gahar bu köne durmuşa görä ýaşaýyş. Kalmyda rahatlyk bolsa, täze durmuşa görä ýaşaýyş bolýar. Yine de 28-nji aýatda Pavlus bir de başga bir gapma garşylygy görkezýär. Ene ol bu ýerde näme diýär? Ogurlyk eden enni ogurlyk etmesin. Gaýtam öz elleri bilen dähmet çekip, mätäji paýlamaga zady bolur ýaly, peýdaly iş etsin diýär. Öňkü durmuşyňyzda diýär şol köne insan tebigatyňyzdaky günäli tene görä durmuşyňyzda ogurlyk etýäňiz. Aýöne İsa Mesih'däki täze durmuş bizi dolu üýtgetýär. Endi biz İsa Mesih'däki durmuşymyzda öz elimiz bilen zähmet çekip, şol bu zähmetimiz diňe biziň özümizde ýeterlik bolmak bilen çäklenmän. Eýsem mätäji paýlamaga zadymyz ýeter ýaly biz iş etmeli. Hem işi töwrümizde kim näme mätäj, näme zerur. Şolar barada da biz pikir etýäs. Ene şol İsa'daky täze durmuşda mukaddes ruha görä ýaşaýyş. Günäli tennäki ýaşaýyş bolsa ogurlyk etýär. Ene şu tapatlary Pavlus bize görkezýär berdi. Ýene de 29-njy aýatda başga da bir gapma garşylykly ýaşaýyşy bize görkezýär. Agdyňyzdan hiç açan yaramaz söz çykmasyn. Aýtam dinleýärleriň mätäşliklerine görä gerekli sözleri sözläp olary ruhlandyryn. Şonu sözleriňiz olary peýda getirer. Ene şu ýerde 29-njy aýat şonu ýatlap, şoňa görä ýaşamaklyk gaty wajyp. Şu ýerde aýdylýan zatlaryň her biri wajyp sebäbi ol biziň İsa'daky täze durmuşymyzy görkezýär. Hiç açan yaramaz söz çykmasyn diýe agdyňyzdan. Biz şonu İsa Mesih'e iman etýänler hökmünde birek-birege bolan gatnaşygymyzda ýatlamaly. Beýleki dogallarymyz bilen gatnaşygymyzda şonu ýatlamaly. Näme diýe berdi? Her bir agdyňyzdan çykýan söz diýe dinleýärleriň mätäşliklerine görä gerekli sözleri sözläp olary ruhlandyryn diýe, birek-bire ruhlandyryn. Şonu sözleriňiz olary peýda getirer. Hemişe biz sözlämizde hemişe
şonu barlamaly, kalmady barlamaly agdymyzdan çykan her bir sözi birek bilen gürleşýäkagam. Şo barada oýlanyň, sorag edin. Ene men şu şeýle diýmek isleýän, ýöne meni dinleýän adam şu söz ýa-da aýal men aýtjak zadym şolar üçin peýdalymy? Men aýtjak sözüm olary uruklandyrarmy? Ýa-da men aýtjak sözüm olaryň mätäşliklaryna kömek edermi? Ene şeýle soraglar bolmaly bizde. Her bir agdymyzdan çykan söz üçin. Siz bilýäňiz Kolosiýalar kitabynyň 3-nji babynda Pawlus bize näme duýduruş berýärdi? Her bir aýtýan dadymyzda, her bir hereketimizde biz İsa Mesihiň wekilleri hökmüne hereket etmeli. Täbi biz şoň durmuşyny öz ýaşaýşymyzyň üstü bilen görkezýär. Dogruçul hem pak, mukaddes durmuş. İsa Mesih bizi şoňa çagyrýar. Siz hemişe şonu ýatlaň. Agdyňyzdan çykýan sözler hemişe beýlekleri uruklandyryp, olary kömek etýärmi? Olar üçin peýdalymy? Men bilýän biziň medeniýetde gıybet etmeklik gaty uly. Hasam aýalyň arasyna biregiň öýüne baryp, çaý içip, goňşular barada, beýlekler barada gıybet etýärler. Aýöne Hudaýyň sözü şoňa doly gapma garşy. Gıybet bu köne tene göre ýaşaýyş. Gıybetyň maksady, esas maksady näme? Beýleki birini oň häsiýetine zelil ýetirmek. Başga biri barada Hudaýa hormat goýmayan gurrun etmek. Biziň gurrunymyz diňe agdymyzdan çykýan gepimiz beýlekleri uruklandyrmak bolmaly. Gıybet bu günä. Ýöne biziň sözleýän sözümüz birek uruklandyrmak, birek üçin peýdaly bolsa, ene bu mukaddes ruha göre ýaşaýyş, şonda siz günäden mukaddes ruhyň üstü bilen üstün bolup bilýäňiz. Bu men özüm üçinem gowy ýatlama, şu aýatlar okumak, hem siziň bilen şeýle paýlaşmak. Men siziň bilen paýlaşýan her bir zadymy siziň bilen bilelikde men öwrenýän. Siz bilen paýlaşmaga taýarlamna Hudaý maňa da şu zatlary öwretdi. Men hem durmuşumda tene göre ýaşaýyş bolup, günä bilen teýnenç bar men durmuşumda da. Bu her bir İsa Mesih'e iman etýärleň durmuşyny bolup geçýär. Aýöne bizi şol teýnençme bolanda biz şo günä üstümizden hökm etdirýärmi ýa-da günä kontrollyk edip mukaddes ruha taben bolýarmy? Ene şu gaty wajyp soraw. Gaty wajyp soraw şu zatlar. Yine de 30-njy aýatda Pawlus bize näme ýatlatýar? Hudaýyň mukaddes ruhuny gamgyn etmeň. Çünki mukaddes ruh siziň Hudaýa degişildiňiziň hem de gutuluş güni azat edilmeňiziň kepilnamasydyr diýär. Haçan biz şol gıybet edip, tene göre ýaşamyzda biz mukaddes ruhy gamgyn etýär. Men hemişe Hudaýdan ötünç sorap atýarym. Tene göre hereket edip, soň birege bolan gatnaşykda da soň Hudaý meni bağışla, mukaddes ruh, seni gamgyn edenim üçin bağışla. Bana öz mukaddes ruhyň üstü bilen güýç ber, günäň üstünden kontrollyk etmäge. Hem günä men üstümden, men durmuşyma kontrollyk etmesin. Diýip şeýle dilek etýän. Ene siz bu barada Dawud paçaň dileklerinden bilýäňiz. Ol hemişe maňa şol günä etmekden men sakla. Günä men üstümden kontrollyk etmesin diýip, erketmesin diýip şeýle dilek eden. Biz hem şeýle dilek etmeli. Men hem hemişe şeýle dilek etýän. Ene şoň üçin bärde şu 30-njy aýady ýatlamaklyk gaty wajyp. Hudaýyň mukaddes ruhyny gamgyn etmäň diýe. Näme üçin Pawlus bize şeýle duýduruş berýär? O soňuny düşündirýär. Çünki diýe mukaddes ruh siziň Hudaýa degişlikdiňiziň hem gutuluş güni azat edilmeňiziň kepilnamasy. Şoň üçin biz şu barada oýlanyp mukaddes ruhy hem İsa Mesih'i ata Hudaý kalmada şol aýtýan sözlerimize göre, etýän hereketlerimize göre, aňmyzdaky pikirlerimize göre gamgyn etmeli däl. Täze ol bizi mukaddes hem dogruçulukda ýaşamaga çagyrdy. Gelin häzir 31-nji aýda seretip geçelim. Bu ýerde Pawlus näme diýär? Her ýyly öýkü kene, gahar gadap, paýş sözler aýtmak we töhmet atmak ýaly ýigrenji häsiýetler sizin daş bolsun. Bir-biriňize mähirli we rahim şepagatly bolun.
Hudaýyň sizi Mesih arkaly bağışlaýşy ýaly, sizem bir-biriňizi bağışlaň. Ine şu bärde görýän zatlarymyz şu ayatlarda İsa'daky ýaşaýşy bize görkezýär. Biz köni durmuşda nähili erhili öýkü kine, gahar galyp, paýş sözler aýtmak, töhmet atmak ýaly ýigrençi häsiýetler bardy bizde köni durmuşda. Indi Pawlus diýersiz şu zatlary indi taşlaň diýer. Şu häsiýetler, erwet häsiýetler sizden daşda bolsun diýer. Täze bu siziň İsa Mesih'däki täze ýaşaýşyňyzda degişli däl. Ony aýryň, çykaryp taşlaň diýer. Şu häsiýetleri daşda bolsun sizden. Oň deregine täze eşik giýiniň diýer. Bu eşik näme diýer? Bir-biriňize mähirli hem şepagatly boluň. Rahim şepagatly boluň, mähirli boluň diýer. Şeýle hem İsa Mesih'iň edil sizi bağışlaýşy ýaly. Size birek bağışlaň diýer öz araňyzda. Kalbyňyzda gahar gadap, ýigrenç saklamaň diýer birek. Täze bu İsa Mesih'däki ýaşaýyş däl. Ol köni tene görä ýaşaýyş. İsa'daky ýaşaýyş biz birek bağışlaýar. Birek bolan söýgü, rahim şepagat, mähirlik, kömek etmek, peýdaly sözler aýtmak, ruhlandyrmak, mätäje kömek etmek. Şeýle zatlar İsa Mesih'däki täze durmuş. İsa Mesih'däki täze durmuşa görä ýaşap mukaddes ruhy öz durmuşymyzda ýol bersek, günä biziň üstümizden kontrolluk etip bilmeýär. Täze İsa Mesih haçta ölmek bilen bizi günäniň hökmünden azat etdi. Bizde İsa Mesih'iň üstü bilen azatlyk bar. Ýöne men käwat özümi günäniň guly edip oturýaryn ýene-de. Täze tene görä, isleglerime görä ýaşaýan käwat. Hudaý bolsa onu itlemeýär. Ýöne Hudaý geçirimli. Men onuň ötünç soraýan ol bağışlaýar. Ol bağışlaýar. Sizem bağışlamaga taýýar ol. Mähirli Hudaý, söýýän Hudaý. Oň söýgüsi şertsiz söýgü. Günä bilen synançykda bize kömek etmäge taýýar ol. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Gelin häzir Efesler kitabynyň 5-nji babynyň 1-nji 20-nji ayatlaryna bile seredip geçeliň. Şu ýerde de Pawlus bize İsa'daky täze ýaşaýyşda, täze durmuşda nähili ýaşamaly. Şu barada bize gaty, gowy görkezmeler berýär. Şeýle hem siz söýgüli çağalar kimin Hudaýdan göreldi alyň. Mesih ýaly söýüp ýaşaň. Ol bizi söýüp Hudaýa ýakymly isli sadaka hem gurbanlyk hökmüne biziň üçin janyny gurban etdi. Araňyzda azgylyk, haramlyk, açgözlük etýän bolmasyn. Beýle zatlar Hudaýyň halkyna gelişmeýär. Şeýle hem araňyzda biedeplik, ýaňralyk, biderek degişme de bolmasyn. Bular size yaraşmaýar. Buňa derek Hudaýa şükür edin. Şunu bilip goýun. Hiç bir azgynyň, murdaryň ýa-da açgödüň Mesihiň we Hudaýyň şalygynda mirasy ýokdur. Çünki şeýle adamlar butparazlar bilen desdeňdir. Hiç kim sizi boş sözler bilen aldatmasyn. Şu zatlar sebäpli Hudaýyň gadaby özüne boyun egmeýärleriň üstünden inýändir. Şonuň üçin olar ýallar bilen gatnaşmaň. Ýadyňyzdamy? Bir wagtlar siz garaňkylykdadyňyz. Ýöne inni erep arkaly nursyňyz. Şonuň üçin nuruň çağalary bolup ýaşaň. Dogrudanam, ähli ýagşylyk, dogrulyk we hakykat nuruň miwesidir. Rebbi hoşnut etjek zady bilmäge çalşyň. Garaňkylygyň yaman işlerine gatyşmaň. Tersine olary paş edin. Olaryň edýän gizlin işler hakda hatda söz açmakda aýypdyr. Emma nur parlana, ähli zat paş edilip aýdyn görünür. Çünki nur ähli zady äşkär etýänler. Şonuň üçin şeýle diýilýär. Oýun, ey uka giden, ölümden diril. Mesih sana nur saçar. Şeýlelikde nähili ýaşaýandyňyzda üns berin. Nadalar ýaly dälde, danalar ýaly ýaşaň. Her bir pursatdan degerli netije çykaryň. Sebäbi bu yaramaz döwürdir. Şonuň üçin de samsyk bolman, gaýtam Rabbiň iradasynyň nämedigine düşünüň. Şerapdan serheş bolmaň. Bu sizi wejiralyga elter.
Tersine mukaddes ruhtan dolup daşın. Bilelikde mezmurlar, ugulu we ruha aydımlar aydın. Rebbe tüy yürekten sazlar çalıp namalar aydın. Ähli zat üçin Rabbimiz İsa Mesih'in adından Ata Hudaýa hemişe şükür edin diye. Yine gaty wajib zatlar görýäs biz bärde. Täze ene şu yerden görüşmedi ýaly İsa'daky täze durmuş, tene görä ýaşaýşdan düýbinden başgaça güýçli tapatlanýar. Ene biz şunu şu okan bölümde görüp oturýar. Pavlus'un bizi täze ýaşaýşa çağırýan ýaşaýşy mukaddes hem dogruçul ýaşaýyş. Şu ýaşaýyş Hudaýyň häsiýetine gawat gelýän ýaşaýyş. Men näçe sapar şonu şu hepden dowamında bir näçe sapar okudum. Her sapar okamda bir täze zat aýan bolýar maňa. Hem şolary jikme-jik men öz depterime ýazýan. Ýatlama hökmüne. Soň ýene de gaýtalap şonu okap otyryn. Sebäbi men şeýle praktika etmesem insan ten islegime görä ýaşamak isleýän. Sebäbi şol görýän zatym gözüm näme görse şonu isleýän. A ýöne İsa'daky durmuş düýbinden başgaça. Ene Pawlus bize şonu duýdurýar. Näme diýe bärde gaty wajib zat aýtýar birinji aýatda. Söýgüli çağalar kimin Hudaýdan göreldi alynýar. Hudaýyň häsiýetine görä ýaşaýan diýmek bärde. Hudaýyň mukaddes sözüni okaýar. Şu ýerde biz Hudaýyň kimdigini dol tanaýar. Şeýle dämi? Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen. Şoň üçin hem şu okap öwrenýän zadyňyza görä diýe ýaşamaly. Hudaýdan göreldi alynýar. Sebäbi şol biziň täze ýaşaýşymyz. Adam atadaky insan tebigatymyza görä ýaşamaly däl de indi ruhumyzda İsa Mesih'i hem şoň ruhuny görä ýaşamaga Pawlus biz çağıryp otyr. Ýene de ikinji aýat bärde gaty wajib ol diýe Mesih ýaly süýüp ýaşaň diýe. Biziň birige bolan söýgümiz edil İsa Mesih'in biri söýüşi ýaly bolmaly. O soň düşündirýär İsa Mesih öz söýgüsini, bize bolan söýgüsini nähili görkezdi. Ol bizi söýüp Hudaýa ýakymly isli sadaka hem gurbanlyk hökmünde biziň üçin janyny gurban etdi. Biziň üçin öz janyny gurban etdi. Şonu bize Pawlus görkezýär. Mesih ýa söýüň diýär. Mesih öz janyny beýlekler üçin, biziň üçin peda etdi. Biziň birige bolan gatnaşykda öz janymyzy birige üçin peda etmäge taýin bolmaly. Ýene de bir wajib zat ýatlamaly şu ýerde. Mesih ýaly söýüň diýmegi İsa Mesih'in söýgüsi siz bilýäňiz şertsiz söýgü. İsa Mesih'in söýgüsi biziň näme etýändigimize ýa-da näme etmeýändigimize bagly däl. Ol şertsiz söýgü. Biz entek günäde kak, günäň içinde kak. Ol öz janyny haşda gurbanlyk hökmünde biziň üçin hödür etdi. Biz entek günäň içinde kak. Ol bize şonu mysal hökmünde görkezýär. Biz öz gatnaşygymyzda, beýleklere bolan gatnaşygymyzda da edil şol İsaň söýüşi ýa söýmeli. Şertsiz söýgü, birek bilen. Başga bir ýeriniň näme etýändigine ýa-da etmeýändigine seretmeden İsa Mesih'in söýüşi ýa söýüň diýip Pawlus şoň üçin ol İsa Mesih'i ýatladyp otyr bize. Ol bizi günämiziň içinde kak söýdi, bagyşlady. Bizem birege bolan gatnaşykda şeýle bolmaly diýär. Biregi bagyşlap, biregi söýüp, şertsiz söýgü bilen söýüp ýaşamaly diýär. Bu öz güýjümizde daýanyp şonu şeýle etmek aňsat däl. Biz Hudaýyň mukaddes ruhunyň güýjüne daýanyp biregi söýüp bilýär. Haçanla biz şeýle ýaşasak, günä biziň üstümizden kontrollyk etip bilmeýär. Sebäbi biz Hudaýyň mukaddes ruhuny görä ýaşap otýar. Şoň üçin günä ýol ýok. Durmuşymyzda günä ýol ýok. Ýöne bu gaty uly çağırış biziň üçin. Mesih'in söýüşi ýaly biregi söýmek. Biregi üçin janymyzy bermäge taýin bolmaklyk gaty uly çağırış biziň durmuşymyzda. Men öz durmuşymda da bilýän, men söýgüm köplenç wagtda şertli. Biri gowda dese gow görýän, erwet dese de erwet görýän.
Yöne men yuwaş-yuwaşdan öwrenýän, mukaddes ruhdan kömek etmegini dileýän şo pursatda. Bağışlamaga kömek et diýip ondan soraýan, dileýän. Hudaý bilýär bu zatlar, düşünýär. Biziň insan tenimizde goşakdygymyzy düşünýär. Ol şoň üçin biziň hemişe özüne bagly bolup, şoňa Hudaýa bil baglap, o mukaddes ruhuna bil baglap ýaşamamyzy isleýär. Şonu günä bize täsir etip bilmeýär şu durmuşdaky. Hem gözümiziň görýän zatlary bize şeýle täsir etip bilmeýär. Menem sizi birek-birege bolan gatnaşyňyzda Mesihiň süýşi ýaly birek-birege şeýle süýmäge sizi çagyrýan. Ýene de 3-nji aýatda näme Pawlus diýär, biz dogallar hökmüne birek-biregi ruhlandyrmaly ruhda. Araňyzda azgylyk, haramlyk, açgözlük etýän bolmasyn diýär. Näme üçin? Beýle zatlar Hudaýyň halkyna gelişmeýär. Hudaýyň häsiýetine görä ýaşamak, İsa Mesih'däki täze durmuşa görä ýaşamaly. Azgylyk, haramlyk, açgözlük ýaly zatlar Hudaýdaky täze durmuşymyza degişli däl. Hem gelişmeýär diýip Pawlus bize şonu duýdurýar. Indi biz hemişe şol İsa Mesih'däki täze eşiklerimizi giýýär. Öňkü köne eşikleri çykaryp taşlap, täze eşigimizi giýýär. Hem şol durmuşa, şol ýaşaýışa görä hereket etýär. Ýöne bu her gün ýuwaş-ýuwaşdan ädim biz şu zatlary etip bilýär. Bir wada bolup bilmeýär. Şeýle hem araňyzda biedeplik, ýaňralyk, biderek degişme de bolmasyn. Bular size ýaraşmaýar. Muňa derek Hudaýa şükür edin diýip onu hem duýdurýar. Aramızda biderek gurrunlar bolmaly däl. Oň deregine biz Hudaýa alkyş aýdyp ýaşamaly. Günlük durmuşymyzda Hudaýa alkyşlap ýaşamaly. Pawlusyň bize berýän maslahatlary gaty gowy maslahatlar berdi. Gaty peýdaly biziň Isa'daky durmuşymyzda. Sebäbi azgylyk, haramlyk, açgözlük, hem biderek geplemeklik, ýaňralyk, şu zatlaryň bary hem biderek degişme, bular köne tendäki ýaşaýyş. Siz oýlanyp görüň, şu zatlar birek-bire uruklandyryp bilýärmi? Elbetde ýok. Eýsem bu birek-biregi derbidagyny etýär. Hiç hili uruklandyrma ýok. Men şoň üçin hem sizi ýene de bir gezek. Birek-biregi Mesihiň süýşi ýaly süýüp, Hudaýy şöhratlap ýaşamaga çagyrýan. Şonu siz günä bilen sizde synançyk bolmaýar. Şu zatlar Hudaýa şöhrat getirýär. Biz gynansaňam şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Men ýene de sizi endiki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş tag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.